Salam aleýkum, hormatly izleýjiler. Hawa, как я обещал, agşam men efir açaman dedim. I ine men sizleriň karşyňyzda. I şu bukvalno da akş agşamky efir hakynda men aýdyp ötjek zadym bar. O wçeraşnym efire da. Dogry, ýahşy kommentirowat edip bilmedim. Owa. I da, koneşno, men idealny emes. Owa. Tak, az bir sekund geçiresizler. Çökana nerede? Ha, вот она все. Tak. Tak, şu ýere goý ony. Karoç, şu gün men тоже sizleriň karşyňyza neprostoý tema bilen çykdym. Очень даже neprostoý. Men, как bilesizler, hormatly meni meniň kanalymyň agzalary men az-maz emosionalnyý adam. Men opять-таки aýdyn, men ne politik. Hawa, men subýektiwno kritikowat edemen, subýektiwnyý mneniýam bar mende na wsё wot eto şas bolup oturan zatlara. I men prosto sizleriň ünsüňizi nimäge çekjek? Okey. Nime? Bolady. Al. Men nimäni sizlere şu gün aýtjak? Nime hakynda gürrüň edeli? Alt, wot üç ýyl ogly uje kak Türkmenistanda prezident i upravlýat edip oturan Türkmenistany da. Atasy 2006-dan soň atasy-da 2022-ýeçe. Ondan soň ine 2006, 2022, 2022, 2025 do sih por ogly upravlýat edip oturan Türkmenistan bilen. I prosto bizleri kanaka duruma getirdi. Kanaka bizleriň şu gün halkymyz situasiýada. Şo zady sizler bilen şu gün obsujdat etjek. Hawa, men koneçno, kak wsegda podgotowitsa etdim. Hawa, bilişiňiz tek. Şu gün nime situasiýany prosto ozwuçit edende, okey oglum. Spasiba. Ozwuçit, da, bu zatlara geçmeden öň, sizlerden ketde haýyşym, kak wsegda, hazir, prýam hazir laýk basyňlar, hawa, şu wideo i şu ýerde wrode bu sag tarapda, şu tarapda ýürek bar. Oýam besplatno basyňlar. Hawa, pust bu zady bizleriň zadymyzy rekomendasiýa atsyn şu efiri i watandaşlar diňlesin. Потому что это про Türkmenistan, hormatly izleýjiler. I şu ýerde gelenler salam, waleýkim salam, hemmä salam aleýkum s Rossiýi. Waleýkim salam Ram Roza Haýytowa sizeýem. Karoçe, bizäň situasiýa kanaka, hazir Türkmenistan obşi prosto bir söz bilen aýdanda Bir söz bilen aýdanda это grubo будет da, prosto žopada bolady. Потому что upravleniýe это это ne upravleniýe, это prosto hanlar, soltanlar bar bizerde, daže padyşahymyz bar diýdiler bizerde. I men bilmän daže kak prosto žopa i wsё, başga başga zat dä bolmady. Halk bilen hiç kimiň işi ýok, kanaka ýagdaýda halkymyz, kanaka watandaşlar ýagdaýda. Bolşe wot paçti şto 35 prosenti türkmen halkynyň şu gün Tursiýa çykyp gaýdyp işläp ýöräpdiler. Tursiýa ine Rossiýa gidip işlediler. Также hazir hatda adamlary gepletseň özbeklere köpüsiniň göwni ýetmejek bol Özbegistan diýen boladylar. Bizeňkiler Özbegistana gidip işläp ýörepdiler. Dogovor zaklýuçat edip berepdiler. Al pro это тоже отдельно bir zat edemen. Efir edemen nesip bolsa. W obşim alsaň bizler günümizi Türkmenistanda bir semýa ýaşamasy üçin obязательно bitte öz ýakynyny zarubeža goýbermeli bolady. Daşary ýurda, ştoby ularyň Türkmenistan içinde ýaşap bilmesi üçin. W osnownom şondy. Köpüsi hem jaýsyz, jaýy bolmadygy üçin ýurt daşyna çykadylardan işlediler. I köpüsi äri hatynyny ýedi ýyllap görmedi, on ýyllap görmeýänler bar. Bir kakoý-to jaý üçin, ponimaýte. Это meniň üçin katastrofa. Başga başga hili aýdyp bolmady muny. Pažalsta efiri paýlaşyňlar. Köpräk adam bolsun. Hawa. I men prosto men bitte wideo görkezjek sizlere. Şo wideodan başlaly. Hazır bir sekund. Tak, men şunuň sesini polny öçüreýin. Tak. Aýdymçylar. Hormatly Türkmenistan watandaşlary. Hawa. Bu bu Türkmenistan. Tak, ýurt daşyndaky arkadaşlar sadakalaryňyz kabul bolsun. Sadakalaryňyz kabul bolsun dep diýme durawarsyn. Sadakalaryňyz kabul bolsun dep ýazypdylar. Bu şu emezmi imенно bizleriň situasiýamyzy opisywat edip oturan zat? Hı? Vot prosto hazır haly koýmadym men. Hazır koýaman. Hawa. I hemmämiz bilelikde eşidemiz. Eşidemiz emez göremiz. Потому что muzıka strogo bu ýerde başga zat ýok. Hawa. Dawajte. Garaňlar. Şu beçjäni görüpslam. Eline garaňlar. Radost. Bu bizleriň aýal doganymyzda-da. Bu halamyzda. Ine. Ýurt daşyndaky arkadaşlar sadakalaryňyz kabul bolsun. Obyçnyý ýag, poroşok, tam kartoşka, produkta. Obyçny prosto prosto produkta. Garaňlar. Ýaşulular ine. Тоже taçkanyň içinde obyçnyý produkta. Prosto. Hemmesi şu ýerde ýene begenişip oturypdylar. Bizlerde aç ölen ýok, aç ýok diýdiler-ä. Arkadagymyz hemmesini her kim obespeçit ededi. Ýok bizlerde aç diýdiler-ä. Men sizlere şunaka bara müňlerce görkezip bilemen-ow. Müňlerce, ýüzle, müňlerce demeýin köp slişkom goloslowny bolady. Ýok, ýüzlerce görkezip bilemen. Hemmesini bir ýere toplap, bir gün men sizlere görkezemen. Realno. Может, hazir şu wideoda görüp oturan sizler hormatly izleýjiler, может tanyýsizler hem şu bizleriň watandaşlarymyzy, şu hojalygy. Dogrymy? Dogry. Bardyr içiňizde tanydyran. Prosto bu bu zat nime üçin wideo çekiledi? Sadaka wideo çekilmeli emes. Ýok, u, bu diýdiler-ä. Maňa garaňlar. Da, dogry, sessiz sadaka bermeli. No bolşinstwo bu bu wrode by başga bir semýa berlen. Hazır duruňlar. Şunaka surat, wideo otçet nime üçin ediledi? Paçanlar zyňyşadylar. Tursiýada edilip ýöreýän zat. Pul zyňyşadylar adamlar. Hawa. I bir kişiye muny berediler bu puly. Türkmenistanda. Berediler dany şu semýaga ine şu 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 zadyny eltip ber diýdiler. I soň это wideo otçet. Şo sadakany beren bilen sadakany alan adamyň arasyndaky adam wideo otçet ededi. I uzadady. I adamlar muny paýlaşady. I muny gören wyždany, ne to что wyždany bardy, eli uzyn, puly bolan adam aladydany bir kanday höwesleneden buýam ededi. Понимаете? Başga birini podstёгивать ededi, ey podstёгивать edip, может, şunaka bir şunaka bir zada itelidi-de bir haýru sadaka bermäge. Düşünesizlermi? Ine bizlerde bar. Prosto bizleriň halkymyzyň habary ýok şunaka situasiýalardan. Düşünesizlermi? Hawa, men şu bilen başlaýyn dedim bu efiri. I bizler şu günki gün daşary ýurda çykyp günümizi görmeli bolupmyz. Öýümizdäkileri bakyp bilmek üçin-de. I как бы это горько не было бы, да, semýalar buzulyp gidip oturan. Ynanmazçylyk bolady, belli bir köp wagtyň içinde är-hatyn görüşmese ýa her hili sluçylar bolup oturan. Bar biwepalyk edenler bar arasynda. I dostoýny garaşanlaram bar ärine. Düşünesizlermi? Soň o sluçylar bar. Soň şunaka sluçylar bar. Är-hatyn ikisi çykyp gaýdady. 10 ýyldyr beçelerini Türkmenistanda koýup gaýdadylardan 5 ýyldyr, 10 ýyldyr berde ýaşap ýöridiler, işläp ýöridiler. Imенно şo beçeleriniň gelejegi üçin bir garyndaşyna koýup gaýdadylar. I olaryň beçeleri o ýanda ezýet çekedi. Bilesizlermi? Bu beçeler ene-atasyz ezýet çekediler. I soň 5-10 ýyl soň geleslere, gelediler şo ene-atalar. Beçelerde mähir bolmady bilesizlermi? I bize görüp ýörepmiz bu zatlary, eşidibem ýörepmiz o hemmemiz. Kulakdan kulaga hatda wideolary hem bar. No w любом раскладе är-hatyn aýrylyşsyn. Ne bilin aýrylyşmyn ikisi hem bile gitse hem Tursiýaga beçe stradat ededi. Stradat etjek şu şunaka şunaka ne bileyim men zuluma uğrayacak beçeler bolady. I iň slabysy hem bilesizlermi kim içinde? Bizleriň kyzlar, kyzlarymyz. Dogrumy? Hemmeňizde hemmeňizde bolmasa hem köpüňizde kyzyňyz bar. Köpüňiz koýup gaýtdyňyzlar. Именно переходной возраст wagty sizler şu ýerde ýöräpsiler köpüňiz. Amma eneye ihtiyacı bar. Именно eneye. Ataga azrak bolsa hem okey geplerler, söýerler. Hawa, kyz ýutunar, okey diýer, bas zat özüni basar, ýyglagar, koýar. Amma именно eneniň gerek wagty bolady. I kyz beçe bir gezek ýalňyşady. Amma sizler ýok eneler. Hatda ogul beçeniň hem şunda ihtiyacı bolady eneye. Это ogul beçe hem тоже enesiz. Oňa hem kyn. Men sizlere görkezin kandy bolady o. Bir sekund. Eh, aýtsaň aýda barmaly. Ine, pažalsta. Enesi Tursiýada, ogly Türkmenistanda. Imoda gepleşip oturdylar. Ene şundy bolady. Primerny seniň beçeň uje ketde, i sen 10 ýyllardyr, men bilmen neçe ýyldyr enesi Tursiýada, o ili uzak ýurtda. Ama beçeniň göresi geledi. Wzrosly beçe. I prosto dawajte. Sesini öçürdim men. Prosto göreli. 17 sekund. Kim ejiz? Bizermi olarmy, beçelermi? Hı? Bizler ejiz, ene-atalar ejiz. Ene-atalar ejiz. Bizler bagrymyza daş baglady, gönki efirde hem aýtdym. Bizler uj bagrymyza daş baglama öwrendik. Bizler 5 düşünüpsizlermi? Какой-то вот реально da pul üçin kaýdamyz. Ýeter ýetmezçilikden çykyp kaýdamyz. Bir какой-то niýet bilen çykyp kaýdamyz. Jaý üçin çykyp kaýdamyz. Maşyn kim nime üçin çykyp kaýdan bolsa çykyp kaýdady. Atar kaýdy bilemiz. Atary kaýdy bilemiz. Bizler уже bizlere öwretdi bu hökümet bu zady. Dogrymy? Ama nime üçin ejiz dediň? Bizler koýka aýtmagy ejizlik görmüz. Hawa. Hawa şu hökümet. Şo boýun aldy ya. Serdaryň inaugurasiýasyny gördüňizlermi? Aýtdy ya. Men halk halkym üçin hiç kimi jaýsyz goýman dedi. Iş bilen üpjün edemen dedi. Dogrymy? Şoň üçin wybor edediler. Şoň üçin prezident saýladylar. Hökümet saýladylar. Чтобы şo gelen halka hyzmat etsin de. Dogrymy? Bizlere yani bizlere sizlere hormatly Türkmenistan watandaşlary. Bizlere hyzmat etmeli bular. Ama yok. Ama yok. Bizler olara hyzmat etmeli. Любой военный, любой прокурор, любой погононосец, любой министр здравоохранения, да, saglyk ministri oňa klятся dedi. Men saňa gulluk etjek dedi. Men saňa gulluk etjek dedi. Soň halkyma dedi. Понимаете? Düşünesizlermi? I bular, bulardan bizler требовать edip bilinmiz. Beçelerimiz koýka edip bilemiz, anno требовать edip bilinmiz. Nime üçin? Потому что ejiz bizler. Ejiz bolduk, ejiz etdiler bizleri. Düşünesizlermi? Ine. Bizlerin acı gerçeğimiz şu. Yok. Yok. Aýdy bilesizler, Türkmenistanda hemme zat gül ýaly dep ýazadylar ýani Gurbana Gurbana sosy bar Serdara sosy, Gurbana sosy ýazasylar. Sizler ony maňa Tursiýadan durup ýazasylar. Men sizlere, sizlere düşünüm men, ey. Sizler что за люди такие? Sen Tursiýada nime edip ýörepseň? Извини меня, да? Sen nime edip ýörepseň Tursiýada? Raz şundy Türkmenistan процветающий gültek watanymyz. Yok watanymyz gültek. Ama bozup oturtdular. И men как патриот этой страны, блин, мне жалко. Не жалко, мне просто düzedesimiz geledi bara, понимаете? Bulary Berdimuhamedowlary или вообще gelen hökümeti bizlere hyzmat etdiresimiz geledi. Adam tak ýaşasymyz geledi. Da 13-ünde şu aýyň 13-ünde maňa 39 ýaşym doldy. 39 ýaşym doldy. Ýene 20 ýyldan owa 59 60 bolady. Men bir gezek žizne geleme içine hem sapok. Bir gezek. Iki gezek gelmisen bu žizne. Bir gezek gelesen. Dostoýny ýaşasyň geledi. Понимаете? И dostoýny beçelerimize bir zat koýy gitmeli. Bir Türkmenistan normalny, demokratiçny bir adamyň haky bolan bir, hukugy bolan bir Türkmenistan koýy gidesim geledi. Adalat diýende adalat tap boladyr, on Türkmenistan koýasym, koýup gidesim geledi. Sizlere kandy, hormatly izleýjiler, hormatly watandaşlar. Sizler moего мнения? Ha? Или же Блин, oh. Garaňlar. Takim makarom Türkmenistanyň içinde hiç kim kalmady. Şu gün bize rekordlary urup Türkmenistandan çykyp gaýtmakda bilesizlermi? Понимаете? Eger-de ýok, u, bu dejek bolsaňyzlar şu gün Tursiýada bize birinji ýerde durupmyz. Bizler şu gün Tursiýada oturma izin almakda bütün ülkeleri, bütün başga döwletleri Tursiýada kimlikli oturma izin bilen ýüreýänleri bize prosto zat etdik, obgon edip ötdik. Давайте men sizlere görkezeyim. Prosto obgon etdik и все. Bir sekund. Bir sekund. И еще Az men прокомментирую. Блин. Извиняюсь, sesini öçürentim. Geçiresler. Garaňlar, ýabanjy izni dedi 1 milyonu geçti Türkiye'de. Buyam zat en son haber короче. Habar kanaly. Türkiye'de yaşayan yabancı sayısı 1 milyonu aştı. 13 Mart'ta ikamet izniyle oturanların sayısı 1 milyon 76 bine ulaştı. Ülkemiz Asya ve Avrupa'nın kesişim noktasında yer alıyor. Bu bölgelerden birçok yabancı da imkanları sebebiyle Türkiye'yi seçiyor. En İmkanı sebepleriyle. Türkmenistanlı Blin, Türkiye'de yaşıyor. geçiresler. Azerbaycan kesişim noktasında yer alıyor. Bu bölgelerden birçok yabancı da imkanları sebebiyle Türkiye'yi seçiyor. En çok ikamet izni Türkmenistan vatandaşlarında. 120.301 Türkmenistanlı Türkiye'de yaşıyor. Okey, devam edelim. Azerbaycan'dan 84.085 kişi Türkiye'de ikamet ediyor. Rusya'dan gelenlerin sayısı 81.635'e ulaştı. İran uyruklu kişi sayısı 76.601 olarak açıklandı. Suriye'den gelen 73.178 kişi de ülkemizde ikamet ediyor. Irak uyruklu sayısı 68.341 kişiye ulaştı. Özbekistan'dan 58.208 kişi Türkiye'de bulunuyor. Kazakistan'dan gelenlerin sayısı 43.934 kişi. Afganistan uyruklu kişi sayısı 36.897 oldu. Ukraynalı sayısı 32.785 olarak kayıtlara geçti. Rusya Opa. Geçiresler. Men ikinji kamera almapman. Blin, geçiresler. Давайте. Blin, kanday edemiz? Вроде бы eşitdiňizler-de. Eşidipsizler. No, обратно men Türkmenistany ýene koýaman. ve Ukrayna'dan toplam 114 bin kişi geldi. Bu sayı savaşın başına göre ciddi oranda azaldı. Kısa dönem ikamet izninde Ruslar yine ilk sırada. Aile ikamet izni en çok Rus vatandaşlarında var. İkinci sırada Özbekistanlılar ve Azerbaycanlılar. Antalya'daki yabancı sayısı da yıllar içinde azaldı. Göç artarken dağılım illere göre farklılık gösteriyor. Türkiye'de yaşayan yabancı sayısı 76 bine ulaştı. Ülkemiz Asya ve Avrupa'nın kesişim noktasında yer alıyor. Bu bölgelerden birçok yabancı da imkanları sebebiyle Türkiye'yi seçiyor. En çok ikamet izni Türkmenistan vatandaşlarında. 120.300 Ну, давайте поговорим об этом. М? Hormatly watandaşlar. Давай şunuň разговорын edemiz. Ine 121 301 Türkmenistan watandaşy. Ýaşam sıkyntysy bar Türkmenistanda. Şoň üçin gelediler. Bizler sizler düşünipsizlermi? Siriýada uruş bar. Irakda uruş bar. Uruş boldy, ýan wsё ýykym ýumran boldy. Siriýa hem şondy. 73 müň töwereginde. Bizlerde uruş ýok. Arkadagyň saýasynda hemme zat proswitaýet, no 120 müň kişi kimlikli, ofitsialny şörde nahoditsa. 120 müň. 5 millionmy? 5 ýarym millionmy halkymyz bar. Şonuň 120 müňi şörde ofitsialny. Ne ofitsialny? Kaçak, göçek ýüreýänler köne pasport bilen on ýyllardyr, 15 ýyl, 17, 20 ýyllap Tursiýada ýaşap ýörepdiler. Düşünesizlermi? Вы понимаете? 100 вот Ýaz bir sekund. 120 müň ofitsialny. Galany men neofitsialnyý statistika bardy. Nepodtwержденnyý statistika däli. 800 müňden narda kaçak Türkmenistan watandaşy Tursiýada ýöräpdi. Bitte sorag bar. Şu adamlar, şu watandaşlar türkmen halky nime üçin çykyp gaýdadylar? Hä? Nime üçin çykyp gaýdadylar? Sebäbi nime? Sebäbi ýaňky birinji wideo. Ýeter ýetmezçilik. Her semýa bit normalny ýaşajak bolsaň, semýadan bittesini sen Tursiýa uzadasaň. Ýeşo Serdar Berdimuhamedow gelen wagty 2022-nji ýylda birinji karar, birinji birinji alan karary nimeti bilesizlermi? Kimiň ýadyndan çykan bolsa, men oswežit edin sizleriň pamýatiňizi. Bezwizowy režimi wizowy režim etdi. Bezwizowy režimi wizowy režim etdi. Halka prosto badak urdy. Kömek etmek ýerine zarubejda pasport, ene Tursiýada pasport berip, owa, çalışma izin, sigortaly işlebilmesi üçin kömek etmek ýerine Türkmenistana gel almaşdyr diýdi. Içeriye giren soň seni hem çykarmajak bolady. Çorny spisok alady. Sen wnutrенний deport ýeseň. Saňa Tursiýa sen bir ýerde hemme zadyny töläp çykasaň-a, jezaňy, to что kança kalan bolsaň 5 ýyl kaldyňmy şonuň jezasyny töleseň dany bez deporta Türkmenistana barasaň. No sa no no saňa Türkmenistanyň içinde 5 ýyl deport goýadylar. Bu konstitusiýa karşy geledir on zat. Düşünesizlermi? Prosto prosto naher karşy. Это это nezakonno awa. Kanuny bozadylar. Hemmeňizler bilesizler. Nime üçin sizler obratno barasyňyz gelmedi Türkmenistana? Hä, hormatly Türkmenistan watandaşlary, meniň izleýjilerim. Nime üçin barasyňyzlar gelmedi? Потому что şo deportdan korkaslar. A nime üçin sizler çykyp gaýtjaksyzlar? Nime üçin çykyp gaýtjaksyzlar ýene obratno Türkmenistana barandan soňam nime üçin çykyp gaýtjaksyzlar? Потому что iş ýok. Bizler do takoý stepeni ejiz, что şolardan zat sora bilimiz. Amma ýene hem obratno gaýtmaga taýyn bizler. Что с nami o? Почему bular kayfowat etmeli? Это какая-то семья, a bitta семья, bitta Berdimuhamedowlar i olaryň şaýkasy, ular ýaşap ýöräpdiler. Berdimuhamed Gurbanguly вообще driftowat edip ýöreýän. Serdar owa her hili zatlara minediler. Owa bir ýerlere gidip ne bilim только lenta kesip ýöridi. Owa. Они живут, блин, içine сапог, а bizler а bizler должны существовать или выживать, блин. А? Почему так? Neme üçin sizleriň hakkyňyzy, sizleriň bolan hakky, hormatly Türkmenistan watandaşlary, hormatly doganlar, neme üçin bizler şony talap edip bilemizok? Neme üçin bizler şony prosto blin, men bilinmän, şu häkimiýete baryp şolardan iş sorap bilemizok? Prosto gidip el-ele bolup bir bir obamy, hawa, bir köçesimi gidip 50 adam, 100 adam, 200 adam baryp bizlere iş ber. Hawa. Men gitmejek Turça. Men şu ýerde şu ýerde galjak, meçeläň üstünde boljak, maňa iş ber, wsё. Näme üçin bize şony edip bilemizok? Ejiz потому что. Çekinemiz. Gorkamyz. I bu bu ýene ýyllardyr будет продолжаться. Oglum, kofe aýt iniňe getirsin. Teper pasport da wot. Pasport sam hazir Samyý aktualnyý temalaryň biri da i TikTok efirlerde hem samyý aktualnyý temalaryň biri это pasport temasy. Srazu kak zat açasaň, daway pasportyň razgoworyny edeli, migrasionnyň razgoworyny edeli. Lazeyka tapjaklar çykmak üçin Türkmenistandan. Da w lýubom sluçaý çykmak üçin. Hemme kaçjak, gaçjak, kalmajak. I Adamlar gotowy takoý nerealny prosentlara girmäge. Bilesizlermi çykmak üçin i şu pasporty alybilmek üçin. Daže köpüsi men şunaka sluçylary bilemen ärinden fiktiwny aýrylyşyp başga biri bilen äre deýip prosto şunaka sluçylar bar. I maňa žal meniň Türkmenistanda meniň watandaşlarym meniň tanydyklarym dostlarym köpüsi şunaka bolup ýöreýän zatlar bu. Fiktiwny äri bilen aýrylyşyp fiktiwny opýat taki biri bilen äre deýädidany familiýasyny almaşdyryp aýal kişi ýene çykgaýdadylar. Tursiýada işledi, ýabanjy şubä düşedi, o deport. Şuny kitek mahinasiýa edediler-de ýene obratny çykgaýdadylar. I это про nas. I daže men bitte wideo görkezýin sizlere i ondan soň daş kommentirowat edemiz. Köpüňizler ýalňyş dolduraslar dep biri wideo çeken prosto izläli kim öz geregini şu ýandan özüne alady. Как бы menä şunuň şu çeken wideosyny men prawilny gördüm. Sizler bilen paýlaşyny isledim. Ras gaýtjak bolsaňyzlar hatýa by dogry düzgün owa kanday edilmelisini başyndan geçiren adamlary diňläli i şoňa göre hem ediňler. Bir sekund. Poýehali. Türkmenistandan türke geljek bolýanlaryň köplenç goýberýän ýalňyşlyklary. Pasportlaryny wiza tabşyrýarlar. Wizasy çykansoňam ýüregi ýarylan ýalak şo güne bilet tapjak bolup, şo güne tapmasa-da ertire tapjak bolup diýjek bolýanym Bilediňem üstüne bermelisini berip, şeýdip sroçny howlugyp zat edip bilediňizi alyp zat edip gaýdýaňyz. Şo ýalňyşdyr. Türkmenistandan türke geljek bolýanlara men ine size maslahat berýän eger bilmeýäniňize, bilýänleriňiz akyl satma zat diýip ýazmaň. Ine wiza tabşyrdyňyz. Wiza tabşyrandan soň pasportyňyzyň arkasyna ýelmenýär. Eger bärde turist bolup gezelenje geljek bolsaňyz-a O onda tapawudy ýok oň, onda hiç hili oňa seretmek gerekgä welin ýöne galyp ikamet izin alyp işlejek bolýanyňyzyň pasportyňyzyň arkasyna üç aýlyk turist ikamet izin üçin diýip ýelmeýäler. Ikamet izin diýmek bärde ikamet edip ýaşamak üçin diýmekda ýaşamak üçin wiza diýip berýäda arkasynda turist ikamet izin diýip berýä şoň arkasynda başgalarynyňky na bolsa Multiwiza ýene bir zat başga görnüşlerine şu wagt oturma izin berenak. Ýöne şu turist ikamet izini diýip arkasyndaky ak kagyza ýazylan bolsa şoňa şu wagt berip dur. Alanlaram gözüm bilen gördüm wideomda-da paýlaşdym. Ikinjiden ýene bir zat. Wizaňyzy aldyňyz, pasportyňyza basdyryp aldyňyz. Wizaňyzy alanyňyzdan soň size bara ýörite wagyt berýär. Göni şondan alyp işlemeli şo günden siziň 90 günüňiz ýöreýär diýen zat ýok. Mysal üçin siz ýurtdan Türkmenistandan çykdyňyzmy peçat basdyryp? Türkiýä peçat basdyryp girenden soň siziň şo 90 günüňiz ýöräp başlaýar. Oňa çenli siziň 90 günüňiz ýöränok. Şoň üçin arkaýyn, howlukmanjyk, düşünip zat edäýmeli. Hem alty aýyň içinde, zadyň içinde çenli diýip wagt berýär size. Şoňa çenli şo wizaň güýji bar diýip. Şo pasportyň içinde ýazygly, näçe wagta çenli güýji bar diýip. Üçünjidenem, siz bäri turist bolup gezmäge gelseňizem, işlemäge gelseňizem birinji oçur tapmaly zadyňyz ýaşamaga ýer. Ýaşamaga ýer tapmasaňyz soň gelenseň şirketlere iýmit bolarsyňyz bara. Bir topar pul berip 500 müň dollar berip adres kaýt etdirersiňiz. Şoň üçin birinji gelmänkäňiz gowja ikamet izin üçin ýabanjylar üçin da çujoýlar üçin açyk ýerler bar. Şoňa Adres tapyň. Gelmeden öňinçä ýaşajak ýeriňize adres tapyň. Öňüňizden çykyp aljak gowja, meň ýaly gowja aldamaýan oglan tapyň. Ondan soňam ýene-de öňüňize düşjek birini tapyň. Esasat ýa şol gelme Türkiýä gelmeden öň hemme zadyňyzy ediň howlukmany. Ondan soň bir aýa bilet barmy, iki Türkmenistan. Karoçe sizler düşünendirňizler bu bizleriň doganymyzyň aýdan zadyna. Owa. Indi sуть всего этого. Bu Berdimuhamedowlar hökmetde bolynca Hormatly Türkmenistan halky sizler haýyrly gün görmüsler. O bir. Sizler her zatdan çekinip korkup otursaňyzlar, şu video like basyp bilmeseňizler, maňa podpisatsa edip bilmeseňizler, prям hazır kommentirowat edip bilmeseňizler, inanyňlar maňa, ne to, ne to что bizler al köp aýdamyz bu zady. Köp diskutirowat edemiz. Sizler düş şu zada düşünmeli de bizler. Bizlere, bizler musurmana. Bizlere Yüce Rabbim bu dünýäni, bu alemi yaradan bütün yedi kat asmanı yaradan hak beren bizleri adam edip, adam edip bu dünyaya getiren i hakkı şo beren bitte simya ölümlü şo Allah'ın bendesi şoyam. Şoyam Allah'ın kulu. Şo bizlerden alı oturan. Bizler aydı bilemiz yok. Bizler geple bilemiz yok. Bizler şolara kara bir zat talap edip bilemiz yok. Haklı bolup duruvam. Yaxşı dil bilenem sora bilemiz yok. Haýyş edip bilemiz yok. Çünkü haýyş etmeyi bizler özümüze şu şu günkü dilde aýdanda vatan dönüğü yglan edediler dep korkaslar. Etmediler. Soraňlar. Talap ediňler. Olar borçlu bizlerin halkımıza. Bizlere yani bizlere borçlu. Ama yok. İnanınlar. Eğer de susu otursak bizler estafeta beremiz beçelerimize. Это 100%. Это просто однозначно. Sizler karıslar. Даже bizler karımız. Türkmenistana baramız. Oğlum ben karradım. Meh estafeta sana. Ben 15 yıl işledim. Все, men kesel. O bir короче bir buket kesel al gidesler. Bu kazananınıza e, bu kazananınız bezeni, bezeneniňize ýetmedi. Owa. Ya o salan imaratlaryň haýryny görüp bildiňizler. Owa bir ýyl iki ýyl ya görüp bilmediňizler. Bu dünyaya gözünü, gözüňizi ýumup gidesler. O, o imaratlar bir ýerde kalady. O imaratlarda sizleriň hem beçeleriňiz yaşa bilmedi. Потому что olar hem iş tapy bilmedi. Потому что bu hökmet on on munda ýok способность ýok şunaka halka hyzmat etmek diýen zat ýok. Düşünesizlermi? Sizleriň hem beçeleriňiz hatynyny beçelerini koýadan şo sizleriň salyp da bu dünyaya gözüňizi ýumup giden imaratlar bar ha. Sizleriň beçeleriňizem beçelerini koýadany çykyp gaýdadylar. Eger-de ýene ular hem hiç zat demese, munuň Kerimguly ogly geledi, kyzy geledi. E bular köplük. Bular Nyýazow emes. Nyýazow-da, Nyýazow ýetimdi. Amma bular köplük. Дальше. Pokoleniýe, pokoleniýe bizler e, zat edip ýörümiz. Как говорится, ene şunaka e, Türkiýelerde ýörümiz. Prosta semýamyzy bakyp bilmek üçin. Indi e, nasýot e, agşamky zat hakynda men aýdyp ötesim gelip oturan. Hormatly e, watandaşlar, şo ýiten beçe hakynda e, taza wideo koýan men e, takip edip otupman. I muny paýlaşmak meniň boýnumyň borjy как общественный деятель, aktiwist, bloger. Men obязательно sizler bilen paýlaşmaly muny. Dawayte diňläli nime dedi gelnejemiz. Haza bir sekund. Bu soňky koýan wideosy. Оказывается, geçiresizler men agşam ýalňyşdym. Ýedinji şkolda ýiten eken. Şo töwereklerde suw akan eken. Beçe 9 ýaşynda, 7 ýaşynda emes. Men şo 7 ýaş dep bilinmän. Zat edipmen. Dawayte hemmämiz bilelikde eşideli. Gadyrly adamlar biz şu on bir gün boldy şu Samirjan agtygymyň suwa akanyna dördünji aprelde akypdy sagat ikide ine şondan bärem dogan garyndaşlar Hemmämiz bolup agtaryp ýördük. Indi köp garyndaşlar, köp suwda bolan oglanlarymyzyň köp keselläp, adamlarymyz azalyp barýa. Sebäbi suwda köp ýörese, köpüsiň aýaklaryndan, poçkasyndan kesel tapyp, azalyp barýa. Şonuň üçin sizden haýyş edip soraýaryn. Osnownoýam häzir biz şu akan ýeri Uralka ber Uralkada şu ýedinji mekdebiň arkasyndan aky gitdi şu aky giden ýerinden tä şu Leningrad kolhozy Moskwa kolhozlary biz gördük Leningrad kolhozy Diňe şu kiçijik aryklar galmasa uly aryklarynam gördüler, Moskwa kolhozynam gördüler, Halturin kolhozynam biziňkiler ýekeme-ýeke görüp çykdy hemme ýerleri, çagany tapybilmedik. Indi biz osnownoý indi bar ünsümizi şu Denow Denowny, soň onuň aňrysy Boýnuzyn, şo aralykdaky obadaky oglanlar, sizden ulakan haýyş edip bilseňiz suwa giriň diýjek däl, toka ulakan uzyn taýak alyp, ujuna krçok daňyp, şu podozrewat eden ýeriňize şu taýagy sokup görüp, aralaryny görmäge kömek edişiň, haýyş sizden. Soň ýene kim kömek etjek bolsa sizden haýyş, siz telefon nomeriňizi maňa kommentariýa ýazan wagty kömek etjegiňiz maňa telefon nomeriňizi beräýiň haýyş sizden. Biz oglanlarymyza siziň nomerleriňizi berip habarlaşyp habarlaşyp bile işläli. Sizden haýyş. Şu Leningrad kolhozyňam kiçi aryklaryny gözümizden gaçan ýer bolsa şo ýeriňkenler bolsun. Şolar kim kömek etjek bolsa pažalysta telefon nomerleriňizi beriň biz siziň bilen habarlaşyp birabir işläli pažalysta çagam säl tapylanok. Gadyrly. Şu ýerden. Şuny aýdyp öteli-de. Bu ýaňky ýegençimizi hawa, akyp giden uje 11 gündür tapylan ýok. I ýaňy aýdyşyna görä apamyzyň bu mamasy kstati ýaňky ýiten oglanyň mamasy hawa kömek edip oturan adamlar azalyp oturan dedi, потому что suwa girip keselläpdiler dedi. Hawa, i gitdikçe azalyp oturan dedi. Bizler şu ýerden hazir meni izläp oturan 102 adam oturan. Belki sizler Boýnuzyndan, может, Denowdan, kim Tursiýada görüp oturan bolsa, haýyş sizlerden. Men ýene bir gezek görkezin sizlere. Men ýene bir gezek şuny görkezin sizlere şu zady. Garaňlar. Bir sekund. Men şöyle gireyim. Ýok, onda ýa-da bilmem men. Ine bir däde men. Tak. Ine şu ýerde lüçi gireyim şunu aýdyn. Narjan Ereşowa dep ýazsaňyzlar. Kstati, şu ýerde şunda может aýry bilemen özümi. Ine. Narjan Ereşowa. TikTokda Pažalsta, kim Denowdan bar bolsa, kim Boýnuzyndan bolsa, sizlerden haýyş, şu bizleriň apamyzy takyp edip, podpisatsa edip, öz nomeriňizi kömek edebilseňizler öz nomeriňizi ýazyp, sizler bilen habarlaşyp, eger-de eliňizden gelse ediňler, şo taraplarda beçe çykybiler ihtimaly bar dep Sizlere ýüzlenip oturan, ýene aýdyp oturan kömek ede duran adamlar köpüsi keselläpdi. Hawa. Suwlara girip aýdyp oturan bir kruçok zat oňaryp bir pod bir podozritelnyý ýer tam bir beçe какой-то toplanty bir zat bar bolsa dedi. Bir suwuň krasynda dedi, kamyşlykda zatda agajyň tekinde dedi. Görüňler haýyş diýip ýalbaryp oturdylar. Sizlerdenem haýyş. Menem bir şuňa какой-то bir ne bileyim men elimden geledir on zat şu başga bir habar ber bermek şu zady takip etmek. Hawa sizlerden haýyş bar bolsa girip kommentariýasynda nomeriňizi ýazyňlar. Elde kömek bolaly. Garyndaş komlaryňyz Denowdan, Boýnuzyndan bar bolsa habar berseňizler. Şu situasiýany bütin Lwow welaýatynda ine şu Hiwinkadan başlap ta Sediýeçe eşitdiribilsek ýagşy bolardy. Hawa. 11 gündür şo şo seniň ýegençimiz 9 ýaşly tapylan ýok. Ýa Allahym. Allahym beçe bilen synama bara. Hiç kimi synama beçe bilen. Karoçe, ene şunaka situasiýalar. Hawa, şu günki meniň bar aýtjak zatlarym şutu, sizlere habar berjek zatlarym şutu. Haýyş sizlerden podpisasiýa ediňler. Hazir sizler oturypsyzlar. Prosto podpisasiýa ediňler. Obязательно meniň üçin важно. И laýk basyňlar efirlere. Bu rekomendasiýa atady. Muny köpräk adam izledi. Hawa. I şu ýerde maňa agşam bizleriň bir watandaşymyz tak bir sekund kande kandeti meniň oglum düşüntiri gitdi ama. Bizleriň bir watandaşymyz karoçe ýazan maňa bir kommentariýa ýazan. Men hazir görkezip zat etjekdim. Kommentirowat etjekdim. No dawayte men bu telefondan giremen. Meniň agşamky wideoma bir giden kommentariýa ýazan. Hazir. I men. Garaň, watandaş, как вас там звали, я не pomnю. Sekundu. Elim aýagyma çolaşyp oturan bara. Mene janly ýaýyn. Вот здесь. Как его звали? Так, какой царь? Bu emes. Давай men bir ýanda okuyayım. Men bir который первый, да, написал он. Ne, men подготовился ama. Bizleriň bir watandaş zat dep ýazan. Блин, где он? Alişer, братишка, efire çykanyňda taýynlyk görüp çyk. Спасибо. Это Ruslan Yu 306 3 B 1 V. Alişer, братишка, efire çykanyňda taýynlyk görüp çyk. Okey. Ýa türkmen dilinde gürle ili rus dilinde gürle. Ну, давайте u maňa kalsyn, Ruslan. Ikisinde-de normalny gepläp bilmeýäň. Ne pozorься. Men pikirimçe, я не позорюсь. Это это siziň pikiriňiz. Hawa, men просто не соглашусь siz bilen, Ruslan. Так, где не позорься. Изучай и читай побольше книг. Tamam. Tamam, спасибо. Analiz etmeye etmäne başar. Elimizden geldigiçe. Sende göz ýetimiň örän pes. Ну, может. Может, siziň üçin şonday. Это не это не токсичность, а это необразованность. Может, даже и так. Men соглашусь с тем. Men образованием 9 класс, men выёживаться edem ýok. Owa. Men bu ýerde zat talkat edem ýok adamlara. Owa, надо, как говорится, neme Мораль не толкаю, блин, adamlary owa, просто elementarny zatlary aýdyp oturman. Те, которые даже meniňki dek 9 klas gutaran, 3 şkolda bir biri просто это элементарно. Hawa, и men опять-таки не субъекти иногда бывает субъективно, да, эй, не объективно, да, по факту тоже могу комментировать свой взгляд, да, это субъективно, братан, и как я вижу, так и говорю. И у меня то, что лежит в kellämde, про это я и говорю. Это не так. Azajyk bilimiňi artdyr. Ýok, şu ýetedi. 40 ýaşymda, почти 39-40 ýaşyma garadym. Hawa, ну, как görüşüňiz так читаю, hawa, комментирую, говорю, обязательно читаю men. Hawa, смотрю, изучаю ситуацию. Soň soň özüň normalny oglan. Şükür, ýagşy, заметили это. Но это не твоё. Ну, давайте u maňa kalsyn, Ruslan. Моё, не моё, это мой выбор. Hawa. Sen politikadan hiç zat düşünmeýäň. Да men не политик, men bloger. Я как вижу, так и комментирую. Birazajyk bilim biliňi artdyryp, soň efire çyk. Ýok. Давайте u maňa kalsyn. Gaty görme. Ýok, gaty görünmän. Lebap ilini maskara etme. Ну, это уже слишком. Это уже слишком, блин. Вот neme üçin maskara? Sussaň, ene şunaka maskaraçylyklar bolup oturan. Ene şunaka situasiýalar bolup oturan. Kim aýdyp oturan şu zatlary, kim? Neçe adam aýdyp oturan? Neme obязательно Garwardy gutarmalymy, ştoby Youtuba çykyp bir zat aýdybilmek üçin? Obязательно 14 ýyl bir ýerde okap gelip soň çykmalymy? Hı? Может, siziňki так, да, как вас там, Руслан? Может, не для вас я говорю, это обычным людям обращаюсь, да? В пределах возможности я делаю. Уважайте меня за мою смелость. Понимаете? А там дальше, ова, набираемся bizerem. Soň. Так, politikadan üçin bilim artdyryp soň efe ýok. Maskara etme. Men Lebapdan. Haýyş senden bratişka, içine sapok diýme gepiň gepini hiç haçan aýtma, manysyna düşünmen. Bu sözi hiç kim bu dünýäde hiç kim aýtmady içine sapok diýip. Bu awtorskoýa meniň aýdan sözüm. Bu meniň aýdan sözüm, muny başga hiç kim aýtmady. Türkmen halky biledi, içine sapogy только Alişer Sahatow aýdady. И всё. Hawa. И всё başga hiç kim aýtmady. Чтобы просто это культурное выражение mende. Это как бы культурно söwündim, да, вот так пойми. Руслан. Sen gep gürrüň edişiň edil bazardaky aýallaryň gepi ýaly diýdi diýdi azajyk skromny bol. Не вам мне учить, как мне жить и как мне что делать. Руслан. Но я же не учу вас, как писать. Dogrumy? Но это ваше мнение. Есть мнение и есть факт. Fakty men bilemen. A просто siziň мнениеңiz bilen не соглашусь, Руслан. Hawa. Şonuň üçin да, вы имеете право. Eger-de siz не задевая мою личность, да, ýazsaňyz что-то такое полезное, чтобы men взял и реально использовал hawa, или же применить etsem, да, или где-то что-то прочитать, или где-то что-то, какой-то habar изучить, hawa, soň ýaýyna getirip bilsem, это было бы хорошо не только для меня, и для всего общества. Şu ýerde meniň izleýjilerime. Был бы благодарен. Soň ýene bitta kommentariýaňyz bar. Вроде бы muny вроде бы muny bardy zat щас секунду. Может çykaram hazır. Блин, не могу щас я его найти. Ha, ine ýazypdy. Agşamky efirim hakynda ýazan. Позорище, не позорься. Ertir я полностью kommentariýa ýazjak. Häzir nerwydan ýazmaýyn. Ruslan. Ýazyp bilesiz. Söýübem ýazyp bilesiz. Men никогда в жизни комментарий öçürmän. Это ваше мнение будет. O siziň görüşüňiz bolady. Men bu ýerde политику не толкаю. Men bu ýerde хочу просветить bolup oturan situasiýany Türkmenistanyň içinde daşynda и сравнить сугубо özümiň görüşimi aýdyp bilemen. И на это имею право. И не вам судить, и не вам мне указывать, что мне делать или как мне делать. Hawa. Şonuň üçin давайте hazır men, ну, скажем так, Руслан, будьте здоровы. Hawa. И если есть какие-то реально efirlerde лучше etmeye предложенияларыңыз, пожалуйста, men готов. Прочитаю и буду использовать. Hawa. Теперь и теперь çata geleli. Здесь очень много комментариев набралось. Так, men indi bu kommentariýalary. Tapyp oka bilemen. Bilen. Bir giden kommentariýa bar. Minimum 3000 halk bolsa kansyz. Ну ладно, давайте men bu gün kommentariýany okamaýyn. Потому что реально sen Talyp Alişer efirlerinde girip aktiwistler bilen pikir alyşaý o ýerde halkam çykyp gürleýä. CVC men obязательно mende öz efirlerim bar i men öz efirlerimde hem edemem bizlerde bar solidarность olar maňa gelediler w gosti ili men olaryňkyýa baraman u меня нету такого высокомерия или что-то такое ýok men обязательно halk bilen gepleşerek geňeşerek nowostnoý lentadan geçemiz bolup oturan situasiýalary aýdyp geçemiz конечно men Talyp bilen Abdulla Dusýa Atamurat Saparow Ahmet Rahmanow bütin kimiň adyny tutman bolsam Nurmuhammet Annaýew bütin hemmesi bilen mende hiç kanaka problemam ýok olaryňkyýa baraman myhmançylyga olar meňkiýe geledi i halk bilen bizler bizler просто-напросто общаемся просто men вот буквально ýaňy bu efiri açmadan öň Azat Haýytbaýewiň efirine girdim geçiresizler takoý çaýnikler giredi takoý çaýnikler giredi bara men уже soňky wagt nerwny sryw bolaman Hawa, beçäniň situasiýasyny aýdasaň gülediler. Et meniň gyzyl çyzygym kaçanda bir adamyň betbagtçylygynyň üstünden ili bir tragediýa bolan beçäniň üstünden skaty gülseler, et meniň gyzyl çyzygym. Potom soň menem donumy geýemen däl, menem mindiremen olary bara. I şoň üçin prosto понимаете, отдыха çykdym. Men TikTokda etjek, всё, вот честно. Потому что здесь men здесь men полностью расслаблен, hawa, могу комментировать, hawa, как вижу, могу прочитать. Конечно, şu gün geçiresizler. Очень извиняюсь. Geçiresizler то, что bu gün men okap ýetişem ýok. Уже больше bir sagatdan вроде бы boldy-da. Просто menem чуть-чуть подустал. Hawa. Тоже работаю, да, kurýer men Tursiýada. И просто men подготовился şu gün. Реально подготовиться надо Ruslan bilen men ýaňky aýdan zady bilen. Соглашусь men. Mundan öňki efirim bolmady. Потому что реально men не подготовленный açdym, hawa. Не собранный soňky wagt stressdan, hawa, и чуть-чуть, честно aýtsam, как бы в облаках летаю boldy şo efirim. Понимаете, men не пос не сопоставил, там очередностьini koýmadym. Да, бывает такое. Ну, человек я. Но это показывает то, что meniň şu izleýjilerden, şu Türkmenistan watandaşlaryndan, şu ýerde kommentariýa ýazyp oturanlardan meniň tapawudym ýok. Men bittesiniň tekstini alyp okaman, maňa zadание hiç kim bermedi. Это мои слова. И я настоящий. Düşünesizlermi? Hazır kanda ekranda görüp oturan bolsaňyzlar, men kanda общаться edip oturan bolsam, kanda объяснять edip oturan bolsam, также любой wagt sizler bilen hormatly izleýjiler, hormatly watandaşlar, sizler bilen görüşenimde men именно ine şuny kitek буду говорить, men такой. Düşünesizlermi? И men pikirimçe это тоже, наверное, да, я так думаю meniň kellemde, это тоже достойно уважения. Men не фальшивый, men настоящий. Men какой такой есть и всё. Вот men şu. Так, mende polisiýa, MWD hemme işgärler adres we danylary bar we MHM bazasy mende bar. Я думаю, надо для начала навестить этих работников по адресам и одновременно провести митинг. Ай, братул, братул. Алишер, читай, братула. Да, я прочитал, Роза Хаитова. Прочитал. У меня есть стратегия, у меня есть сильные действия против этой власти. Ну, это хорошо, значит, надо делать. Делайте. Мен обычный блогер, у меня не хватит мозгов для вот этой революции, честно отцам. Что здесь? Hiç kime peýdaňyz degenok, prosto oýnatgy halka aldaýaňyz. Nime de alda? Nime de aldaly men? Вот şu emezmi peýda kaçanda bittesi aýdy biledi, dile getirir biledi. Şu günkü bolup oturan situasiýany. Ha? Dile getirmek уже peýda. Şunu neçe adam ede oturan? Kim şu zatlary aýdy oturan? Kim öz взгляdyny aýdy oturan bu situasiýa? Neçe adam? Hı? Men siz bilen RC не соглашусь. TikTok efirine. Düşünmedim. Jigim olardan peýda derek ýok. Bizler herekete girmeli wagty boldy. Ну, пока хотя бы давай, brutal. Скажем şunday-da, adamlar хотя бы hazır geplemegi öwrenseler, az-maz problemalaryny aýtmagy öwrenseler, или же situasiýany описывать etmäge başlasalar, ondan soň уже можете о чем-то можно и говорить. Men против насильственного чего-то, да, men не призываю к чему-то, ова, hiç kimi не призываю. Men призываю к тому, чтобы hakyň bar talap etmäge. Baryp talap ede bileseň. Konstitusiýadan çyka duran zada men призывать ede bilmen. В первую очередь, men как общественный деятель, men нахожусь в Турции. Это во-первых. Во-вторых, men антиконституционный zatlara kandy çagyryş edemen. Или же zada закона karşy. Не имею права и не могу. Men за это должен отвечать. Ну, mende ответственностüm ketdi. Mende dörtte beçem bar. Men bitte ketdi hojalygyň başy. Düşünesizlermi? Elimden gele duran zada tutma. Meniň üçin ine şu ketde şak. Что здесь лично я? Dildoş yazan. Erseli, yok. Это Ersiye yazan. Я долго ждал. YouTube, YouTube'da efiriňe. Nurgeldi Hamyýew ýazan. Я долго ждал. YouTube efiriňe TikTok girip bolanok bärden. Dogry. Да, может, siz Rossiýada bolsaňyz, да. Алишер, политика, сучье дело. Сабит, Сабит, конечно, men не политик. Men не политик абсолютно. Это не мое, men не политик. Все в мире и всем мира и добра, берегите себя и своих близких. Благодарю, Роза Хаитова. Алишер сен снести. Алишер снести диктатуру легко, нужно просто выйти и взять их за шкирку. Сказать легко, но сделать опять-таки это непросто. Брутал ищет коллегу, вы пойдете в разведку с ним лично. Я повторил это. Зачем мне говорить заново? Роза, не пропадай. Споки, споки-ноки, короче. Spasibo hemmäňize. Kim podpisalsa, kim pro kommentariýa ýazdy, kim postavil laýk, hawa, hemmäňize minnetdar. Sögüp ýazanlar bolsa hem, sizleriň hem janyňyz sag bolsun. Hawa. Spasibo. Hawa, men sizler bilen güçli. Hawa, sizleriň podpiskaňyz meniň üçin важно. I kim şu ýereçe oturyp şu wideony gören bolsa do konca minnetdar. Türkmen halkyna şöhrat. Meniň podpisçiklaryma şöhrat. Sizlere şöhrat. Hawa. I hemmäňize spasibo. Daşoguzdan salam Alişer. Waleýkim salam Taşauza. Всем spasibo. Indiki efirde görüşinçä özüňize ýagşy garaňlar. Alla emanet boluňlar. Minnetdar hemmäňize.